Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli Müslüman doğanlar. Ve aleykümselam. Allahu tebaraka ve teala novattaqı cuma gününü ediyen ve etçek taadu ve adatlarını bugünlerde beriyen hayır hasanatlarını ediyen hayır hasanatlarını öldürgahını kabul eyle kıyamet mahşer gününü rahmet edip radi olup Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanların. Ve hergiz Allah Teala'nın radiliğine, rahmetine kavuşmaklığı için ve Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatine nail olmaklığı için şu dünyada bize neme doğru olsa Allah Teala şol zatları bize nasip etsin daim. Hürmetli Müslüman doğanlar, inşallah bugünkü cumamızda Allah Teala'nın nasip ettiğinden inşallah maşgale terbiyesi var da. Maşgale diyen zat neme, maşgalede ayal nahili olmalı, maşgalede er nahili olmalı. Maşgala kurulanına nemeler, maşgalanın qoğu maşgala, sağdın maşgala, arası maşgala olması için nemeler gerek, ayal nahil duygularda olup nemen terbiye almalı, er nahil duygularda, nahil fikirlerde olup nahil terbiye almalığı var da başardığımızda inşallah size vaat vermeklikçi edene de, eşidene de amal nasip eder deyip umid ediyat inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebaraka ve teala Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran suresinin 26. ayetinde şöyle diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul illahumma malikal mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ'u ve tu'izzu men teşâ'u ve tudillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Ayetin manası şeyle. Hemmedat Allah Teala'nın kudretini, hükmün nedir? Allah islen adamsına avrayı derece verir ve avrayın bereketin dereceğin yolunu ona açıp koyuyor. Allah Teala islen adamsına belabeter ervetlik, kıyınçılık verir diye. Allah'ın hemmedada gücü yetiyendir. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Ayetin manasında belli oluşuna göre Allah Teala islan adamsına avrayı veriyor, islan adamsına şeref, bereket veriyor, avrayın şerefin, qovluğun yollarını açıp koyuyor diye. Avrayı diyilen zat, maşgalat bu ayeti getirmekliğimizin sebebi, avrayı diyilen zat, görüyor musun? Ayete göre Allah islanine avrayı şeref veriyor ve avrayın, qovluğun, şerefin yolunu açıp koyuyor diye. Allah kime isliyor? Allah isleyene veriyor deyip Allah isleyene şonu veriyor. Allah islemek neme? Allah islemek, Allah'ın sana qoğuz atışı, şunu et deyip, sen bəxvidine buyuran qoğuluklarını islemek, Allah'ın sana qoğuluğunu islemek şu. Sen Allah Teala'nın rızası için, şu işleri Allah Teala bana buyuruptur, şu işleri bana bu dünyama o dünyama maddi manevi taraftan bana hayırıma olan son şu işleri buyuruptur deyip Allah Teala'nın senin hayırına buyuran zadını Allah ve üstesine de şu zattan razı oluyor. Bana qoğu olan zattan Allah razı oluyor deyip Allah'ın rızasını gözlep şol qoğulara yapıştın, Allah da sana qoğusunu isleyedi. Başka ayet-i kerimde Allah Teala diyor, sizin hiçbir eden zadını, zerre alacak eden zadını boşuna koymar mı niye? Hükman karşılığını verin cezanı. Hayır olsun, şer olsun. Onun için qoğuluk etsen Allah Teala hükman, şu qoğuluğun neticesinde cennet, kıyamette cennet var mı? Şu cennetten bir kesecek bir bölük şu dünyada qoğuluğunu şu dünyada görkö diye. Onun için Allah islanını qoğuluk beriyen, siz qoğuluğu islan Allah'dan, yönü dille qoğuluğu islan harekette de ervet yolla gezmeller. Dille islan qoğuluğunu hakikattan hem sana gerekliğini sübut edip amelle de durmuşta da hareketinizde de qoğu olacak olup qoğuluğu islan qoğuluğunu uğruna algamalı. Ana şu benname qoğuluğu dilinne de isleye, hareketinne de şu qoğuluğu deyip ödülönüp durav deyip Allah-u Teala sana şol izzeti, şerefi, qoğuluğu, avrayı nesip ediyor ve şonun yollarını da sana açık koyuyor. Ünne avrayı diyilen zat
hemişe maskala bir gerek var. Maskalada avray gerek bolsa, maskalada agdy bir bolmaly. Maskalan agdy birligi üçin er ayal öz haklaryny, hukuklaryny bilmeli bolýarlar. Endi şu durmuş maskala diýilen zatlarda Peygamber aleyhisselam näme diýipdir? İza marartum bi riyadil cenneti farta'u. Peygamber selam aýdýar, her wagt cennetin bağlarından geçip gitmeli bolsaňyz, boş geçmeň, dadyp geçiň diýär. Her miýwen özüniň bir tagamy bardyr. Şol tagamdan siz hem dadyp geçseňiz, ahmarda bolmarsyňyz. Eger datman geçseňiz, ahmarda bolarsyňyz diýär Peygamberimiz. Inni şonda nämen kast edýär? Peygamberimden soraýarlar, ya Rasulullah, şu dünýädäki cennetin bağlary nämelerdir? Cennetin bağlary diýip näme düşünmeli diýär? Ol bir wagtymyzda cennetin bağlaryna baryňda bağlarynyň miwelerini ýyp duruň diýip bir hadis aýdypdy. Ola o cennetin bağlary näme diýip Peygamber sallam jogap beripdi. Cennetin bağı bosanlyklary, cennetin bağlary diýilmedi mescit içinden var iyiliğimisinden miwelerinden iýmeklikde içine varıp namaz okap, zikir edip, tövbe edip, ibadet etmeklikdir. Wagz etmeklik, wagz dinlemeklikdir diýipdi. Şunun ýalyk bir hadis bu da menin şu aydanımdan maksadım diýipdir Peygamberimiz, musulmanlaryň üýşmeleňi we olaryň ýaşaýyşydyr diýipdir. Yani öýlenmeklik o da bir cennetin bağlarından biri. O eğer ýal bolup oglugy Allah Taala näfiyete sol oglugyllary terbiýelep, oglugyllaryň lezzetini görüp, kiçike lezzetini görüp, olara Kur'any öwredip, olara ahlaky öwredip, olaryň gowy terbiýe bolup ýetişenden soň ilgünden berekella plana gowy ýetişdiripdir diýmeklik. Bu da bir cennetin bağlarından bir miwe. Ana şonu kastetdim diýipdir Peygamberimiz. We sol gowy maskala bolup, gowy ýaşaýyşda bolmak cennetin bağlarından bir bölek bolsa, bir miwe bolsa, onu erkekler öz hakyny, hukugyny bilmeli. Agdy bir maskala bolmak üçin aýalyň öňündäki, aýallar da gowy maskala bolmak üçin äriň öňündäki hakyny, hukugyny bilmeli bolýar. Şoň üçin Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde aýdýar, Bismillahirrahmanirrahim. Erkeklere kast edýär, eyyuhan nasu inna lakum ala nisaikum haqqan ve inna lahunna aleykum haqqa. Ey adamlar diýär, erkek adamlar ýüzlerini, ey erkek adamlar. Sizin ayallarınızın boynuna hakkınız kendir. Ayallarınızın da sizin boynunuzda hakları kendir diye. Erkeke de ayalı da diye. Erkekler diye sizin ayallarınızın etmeli borçlarınız vardır diye. Ayallara da diye. Ayallar sizin hem erinize etmeli borçlarınız vardır diye. Şoları öğrenip bir-birine de şol hak hukuklarını Allah rızası için sevgi bilen yerine getirdin. Ana agdy bir maskala da. Ana muhabbetli maskala. Şon ýal maskaladan hem terbiyeli maskala çykýar diýjem ha. Peygamber aleyhisselamdan soraýarlar, ya Rasulullah, aýallaryň haky näme diýip soraýarlar. Onda Peygamber aleyhisselam jogap berýär. Haqqul mar'ati ala zawji arba'atun diýär. Ona sahabeler soraýar da, o aýallaryň bize haky näme, biz näme hak hukugymyz var aýallarymyzyň öňünde? Nämeler etmeli biz aýallarymyza? Näme demizde aýallarymyzyň öňünde aýallarymyzy razy edip Allah Taala'nın rydasyna gowuşup bilýär diýenni Peygamber sallallahu her aýalyň adamsynda 4 san haky vardır diýär. Aýal maskalaryň erkegiň üstünde 4 san haky bar eken. Olar nämeler? An yahfazaha min ash-şerri wal bala'i. Birlanjy haky aýyryn. Erkek aýalyň daşynyň galasy bolmalydyr diýär. Edi zaman şu taýdak telefonyň birini sesi açyk bolsa ýa şunu ýaly bolsa aýyryn, ünsünmölýäňiz, haýyş edýän etmäň. Ana adançymyz öz kompýuteryny zapis edýär, gerek bolsa şondan baryp alyň, beýdip ünsün bölmäň edi zaman, haýyş edýän. Gerek gel şu zatlar ýüregiňizde, beýniňizde, kalbyňyzda zapis edin onu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimizden sahabalar bizim ayarlarımın öňüne haklarımız nämedir diýip soranny, onda Peygamberimiz jogap berýär, erkeklerin ayarlarının öňüne etmeli zady haky borjy 4 sanydyr diýär. Birlenji erkegiň aýalyň öňüne jogapkärçiligi birlenjisi näme? Erkek aýalyň daşynyň galasydyr. Galasy bolmalydyr, gorog bolmalydyr.
ol nikahıyamızda düşündürýär. Nikahıylarına kim eger içiňizde nikahı bilýänler bar, bolsa nikahıyan ola imamlar ýa ýöne adamçylyk bolbyler bir molla İsa'nyň çağaty bolup alim ulama bolup nikahıyan bolsaňyz alada adamdan 18.000 alemiň diýip şu okulýanda okada rady alyp berdiňmi diýişdirip goýberýärler. Düşündirmeli. Oğlan, senden nädir sorayan? Planiň idi, plan maýyňyzy planynyň halallygy, juwutlygy, zeyn şöwherligi, öz nefsine kabul edip allynmy diýemde senne kabul edip allym diýip jogap berýän. Üç gezek aýry-aýry soraýar, aýry-aýry jogap berýär. Nämen kabul edip ally ol erkek? Şol nikahylan sekunddan, dakikadan beýlek, şol minutdan beýlek erkek şol aýalyň arynyň, namysynyň, iyijeginiň, işjeginiň, şondan boljak çağlarynyň ar namysynyň, iyijeginiň, işjeginiň gelecek terbiýetiniň jogapkärçiligini üstüme kabul edip alýan diýdigi şo. Üç tane şerti var diýip öňe aýdyp beripdik nikahnyň. Birlençi şerti erkegiň aýaly, aýalyň da erkege öýlenmeklige rady bolmady. Ikilençi şerti şu ikisiniň bir-birine radylygyna, iki tane erkek musulman adamyň şaýat bolmady. Üçlençi şerti erkegiň aýaly öýlenmeklikde biziň mezhebimizde ömürlük niyeti bolmaly, aýalyň da erkegi durmuşy çykmaklykda ömürlük niyeti bolmaly. Ondan sonra düşündirmeli nikahı ýan adam. Şumardan kabul edip allym diýdiň, nämäni kabul edip allyň? Arna namysyna, iyijegine, işjegine, geýjegine, şondan boljak çağlaryň da şonuň ýalak zatlaryna we terbiýetine jogapkärçiligi boýunuma allym diýdigi şo. Aýalyňa sen terbiýe bermeýänligiň üçin gidip bir gün aýşasa, ýar saňa deň, ýarsyn saňa ýadylar şo. Ve aýal mesgalada nefsimi bagşetdim diye, bagşetdim diye üç gezek jogap berýär. Nämäni bagşetdi aýal mesgala? Aýal mesgalaň beýininde aklyna şu düşünje bolmaly. Allahu tebaraka ve taala biz aýallary erkeklere hyzmat etmeklik üçin yaratdy. Meniň nesibämde de şu planyň ogly plana hyzmat etmeklik düşdi. Ey Allah'ım ömrüm ötüyünçe şu äre, şu erkege vefali, doğru, arassa, halal, ahlaklı hizmet etmekligi maňa nasip et diýip duada bolmaly içinde. Ve bilmeli, bagşetdim diýeni ömrümi şu erkege hizmet etmeklige bagşetdim diýmeklik şo. Şunu nikahı ýan adamlar düşündirmeli. Ol alıp radi Allah elhamdülillah nikah hutbasyny okap goýberýärler. Hele şuun kıyaslarımda ediydi onları düşündürmeli. Hükman nikahı yan imam düşündürmede ecedi kakati yaşurlar düşündürmeli. Allah takladın bir prokuratur ilişkilerinin, suud kadi ilişkilerinin kemal fehvette soğlayan bir yığınıkta da hatta olayın. Ayrışyanların köpi yaşlar diyede. Gelip arda veriyen ayrışyanların, öňler onyan bir ayrışmaklık için kadiyete varıp suuda yüz tutuyan adadaken yani ikiň biri aýyrşak, näme bolla aýna eklänek, näme bolla aýna planlydy, näme bolla aýna gaýnym bilen oňşamak, näme bolla aýna maňa gymmat gyňaja berenek, näme bolla aýna maňa plan edy, maňa plan edenek. Estağfurullah, naûzu billah. Erkeklerde kän rol vardır edýjem ha. Erkek ýerine dursa, ejenem ýerine oturtmany başarar, göwnüne degmänjek, radylygyna degmänjek, rady edipjek. Erkek ýerine dursa, ballygyny da, eltesini de hemmesini ýerine oturtup başarar. Biz erkekler haqiqi erkek boljak bolmaly. Musulman weziyetiminnäki erkek boljak bolmaly onlar. Gayrat edeýin inşallah. Birlençi nämeken erkek aýalynyň daşynyň galatydyr. Erkek namysynyň iýesi bolmalydyr. Aýal erkegiň namysydyr diýär. İkilenci ve an yuallima ma tahtaju ilayhi min al-ilmi. İkilenci erkek adam dinine gerek bolan zatları, İslam şeriatyna gerek bolan zatları aýalyna öwretmeli. Yani aýalym şu zat halal zatdyr, şu işi etmelidir, şu işi taşlamaly däldir. Özüňem etmeliler, ertegün Allah Teala çağa olgy netibeti şolaram şunu ýaly halal zatları öwretmelidir. O şular haram zatlardyr. Şaýat günümizde sabrmayan adamlar azzel, dünýäwirak sabrmayan adamlar. Ona ol ejediniň kakanyň ýanyna mama papa diýip sabrmayan durmuşda öňü ösen bolsa, o görgüljik bilýän näler. Sen öýlendiňmi, oşoňa getirdingmi? Ay ana bil balaqsyz eken, ay ana bir gyňaşsyz eken, oň üstüne gelip o görgülüň ürküdmeler, oň terbiýeti şeýle.
On yasalışı şeyle. Sen yumşokluk bilen gıydımdi, oğlumdi. Föy onu yumşokluğuna şola şeylidir deydi. O ürküdmede yumşokluk bilen şol ayalın tebigatı ne hile edende şol gow terbiyani, gow İslam ahlakını kabul etmeli bolsa Türkmen milliliği değil ya. Şu Türkmenin milliliği doğruluğunu %100 İslam'dan alıyor milliliğini. Şu halal harami nehil tebigatı gow yumşok antat kabul edecek bolsa yaltanman şo tipde şoňa öwretmeli. Şoňa düşündürmeli şo zatları. Şulat halal dattır, şulat haram dattır. Şunu etmeliler, şunu etsen Allah Teala şu dünyada da gowluğu netip ediyor, o dünyada cenneti netip ediyor. Bu dağlardan kaçmalıdır. Bu dünyada da şunun neticesi gowdal, kıyamette de doğuluktur deyip halal haramı öğretmeli. Ana erkeğin ikilenci borcu ayalına Allah Teala'nın halal eden dadına yapışmaklığı, haram eden dadlarından kaçmaklığı öğretmeli. Üçüncü, ve en yet'amehel halali. Üçüncü erkeğin ayalının çağalarının önündeki borcu halallan iyidirmektir. Erkek kazancını hükman halal yol bilen kazanmalıdır. Ne için? Sebebi Allah Teala bu da hadis fe innel lahme iza nebete minel harami yadubu bin nari. Her vakt insanın bedenindeki et haramdan imitlense kıyamette ol eti ot bilen yakarlar diye. Allah Teala'nın sen çağlarına haram iyidirsen ol haram iyeninden sonra o iyen dadın barya gana urliya gana son ete urliya sen dayavlanyan şol haram lukmadan iyilip edilen et ennamını öğren et kıyamet gün ot bilen yakarlar deyiptir. Onun için ve bir de şu var ibadetin mahiyetini etmeklik için, ibadetin manisi sana dokunmaklık için, ibadeti yerlikle edip Allah'ın föye o Peygamber Aleyhisselam'ın üfleyişi alıp huşu bilen namazı kılmaklık için lukma halal hükman olmalıdır. Eğer lukman halal olmasa namazın şerbetini, namazın fücudunu duyup bilen nelfin. İbrahim Edhem Hazretleri rahmetullahi aleyh ibadetin lezzetini duyman uğraptır. Ömür edip veriptik yağlatmaklıkta o fadilatda. Mescid-ül Aqsa bar giyeceğin bir vaktinde bar ya ibadet dedi oraya. Giyeceğin bir vakti 40 siltenler geliyor. Allah'ın dostları 3 ayda 2 rekat namaz okuyorlar. Bu Allah'ın dostlarını bu İbrahim Edhem Hazretleri ne için gelinliği, ne mani bilecek olup gelinliği belli bulara. Bu näme? İbadetimin manasını, ibadetimin şerbetini, fücudunu duyamak bolýyn. Näme üçin men ibadetimin şerbetini duyamakkam? Namaz okamda Allah Teala'nın ömrüne ýaly özümü duyamakkam diýip pikirin ne de? Olar 2 rekat namaz okap bolýarlar, Allah'ın dostlary bir-birine sorak berýärler diýe. Bilýäňizmi? Men gys galdy baýdan edýärem, gurrunum uzun. Bilýäňizmi İbrahim Edhem mescidin içinde biri var. İbrahim Edhem diýerler, näme gelipdir bärik, näme pikirde oturanyny bilýäňizmi diýe. Bir-birine tory jogap edýär Allah'ın dostlary. Bilýär, o İbrahim Edhem hazretleri ibadetinin fücudunu duyman uğraptır, lezzetini duyman uğraptır diýe. Ha näme üçin o ibadetinin lezzetini, fücudunu duyanak? Plan ýerde ol haram lukma alypdyr. Nirede? Bazarda hurma alypdyr, hurmaň bir ýere gaçypdyr, öz kilesine çekdirilendir öýdüp onu alyp ýypdyr. Özünün ka goşupdyr. Halbuki o çekilen kiläň içinden däli ýere gaçan bir hurmady. Şo jagysy on hakydy, şo haram lukma bolup gitdi. Ennamynda şondan ören et bar. Gana aýlanyp dur şo haramdan bolan. Şoň üçin ibadetin lezzetini duyanak diýip. İbrahim Edhem'e bildirmek de Allah Teala'nın bulardan maksadi. Hemen gitti diye, dağdan wagtlarda diye, şol bağlarda hurma satyan tanayadı diye, barıp öýün sorawy dep tapıp, aýda onun plan wagt men senden hurma alypdym. Şonda bir hurma ýere gaçan men özüme öz kilämden çekilenden gaçandyr, öz paýymdan gaçandyr öýdüp alypdym. Emma sen keken, menki däl eken, nip şo jagsy bir hurmaň razilygyny soratdy, razi etdi diye. Kim bilýär bir dirhem berenler, kim bilýär şeýler razilygyny sorandyr. Onun ibadetinin lezzetini duydu diye. Şonuň üçin gelecekte çağalaryňyzam iýillerin söýen, halkyň radi bolan görnüşinde ýaşap, halkyň öňünde emri ma'ruf nehy anil münker edip, halkyň öňünde halal hon bolaryny isleýän bolsaňyz, özüňiz halal hon bolun we halal iýdirin. Özüňizem halal iýjek bolmaly, lukman halal bolmaly. Çağalaryňyzda
halal idirmek, ayalyňa we çağalygyny halal idirmek sen üçüncü borjuň eken edýjem abi. We birde alim ulama adamlardan eşdilýän zatlar bir halal boljak bolýan ol birden nekabir ýerde dagy görem İbrahim hem adalar Allah'ın dostu bolupdy bilmän bir ýerde haram ýuwdypdyr. Sonra farkyna barypdyr. Men bir ahir zamanyň goloýlan döwründe ýaşaýan, azgynlygyň şöhrat sürýän döwründe ýaşaýan, näçe garşyna görüşdiňim ýene bir haram zatlaryň kämahal bir ýüze çykýan döwründe ýaşaýan, birden ýalňyşyp halal haram ýen bolaýmaýyn diýen bolsaňyz diýipdir alim ulamalar, kän zikir edin diýipdir. Ya köp Kur'an okan, ya köp namaz okan, ya da elinde tesbih alında Allah Allah, ya da anim salavat, ya da subhanallah, ya elhamdülillah, ya estağfirullah, ya la ilahe illallah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şu gowurly öwlen şu zikir edin diýilen zikirleri köp fanan bilmänden ganyňyza giden haram lukmany yakar şu zikir diýipdir. Köp zikir edin, ganyňyza bilmänden haram lukma giden bolsa şonu yakjak eken şu. Qarada Allah'a münajatdan, Allah'a ibadetten mümin musulman hiç kaçmalı däl edýjem abi. Inni birlenji erkekleriň aýanyna borçy näme? Ağır namusyna jogapkär bolmak, ikilenjisi näme? Halal haramy aýalyna sagalaryny öwretmek, üçüncü näme? Olar halal lukma bilen eklemeklik, halal lukma iýdirmeklik sagalaryna. Dördüncü erkeğin ayarlarının önündeki borcu en la yazlimaha fe innaha emanetun. Erkek ayalına zulüm etmeli değiller. Çünkü ayal erkeğin elinde bir amanettir diye Peygamber aleyhisselam. Ol ayalım deyip şu Türkmenin yaş oğlanlarda bir nici tefiyet var. Erkek sıran olup çalavardat deydi. Çağany ýaşdan heleý başlanyp çalawrdat diýdi ol itdiýenjen ýaly ýenjip. Sen guluň däl ol. Ol sen malyň däl. Ol sen ýatan bir tagtadan ýa agaçdan bir zadyň däl. Ya plasmasan eredip goýan bir zadyň däl. İslam wagtyň el gallary. Peygamber aleyhisselam näme diýär? Eger diýär, meniň ummatymdan bir erkek aýalyna nahak yere il gallarsa bilin şol nahak yere urulan urguyuni kıyamet gününde men elimden otlu gurdu bilen şu ummatumdan şu erkek ummatumi kim ayal nahak yere uranmalsa şu ayalı yuşup ayalın kim planin oğul plani gel verik näçin odun planda şun hak mı hak nahak mı şu urguyun karşılığına Peygamber aleyhisselam otlu gurdu bilen sen arkaňa urjak. Kıyamet gününe Peygamber aleyhisselamın şefaatini dilemeye aňyrda dursun. Ya Rabbi, radi bolawar, adawluk günahı var, günahını geçewer diýmekle aňyrda dursun. Otlu gurdyň barıp Peygamber bilen elinden otlu gurdy uruljaklardan bolmajak bolan. Kä erkekler var, o giýje çağasa ağlasa da. Ya o çağıdır da bir ağlar ne ayal bilgeçini ağladyrýam. Şonu ýaly arz edip gelýänmi? Men erimle näçe anem bolýar. Urya, näçin urya? Giýje turanda çağam ağlaya, şonu ağla diýen goýdur bilen akty urya diýe. Onunun bir gurrun ama o sen ne turda sen çağan dälmi ol? Sen ne köşeşdürüş, sen ne goýdurş? Näme kemçilik bilýärmi çağan götürüp hudaý düşmany, ya çağan goýdurşmany? Biderek gele aýalyny ursalar, Allah saklasyn. Kıyamet günü öňünde otlu gurdu bilen Rasulullah duranlar oglanlar. Gaty berip durun. Ya adam şu o çağany ýaşdan, hileyi başdan yani ne? Ýanky üçüncü borcu näme? Ikilenji borcu näme? Halal haramy öwretmeli. Ana hileyi başdan yani başdan halal haramy öwretmek, başdan yani urmak diýilen o. Ayal urmaklyň özüniň ýoly bar edi jemaat. Öňkü meçit işleýär tamam edip berkeşden ýene eşdiň inşallah. Birlenji ayal maşgala ayber tadan tawlan de bu ayalyň tadan tawlan etmeýäni ýok. En gowsy diýiljek Kur'an-ı Kerimde öwlen ayallar kimler? Peygamber aleyhisselam ayallar dämi? Kur'an-ı Kerimde Peygamber aleyhisselam zewjeleri ayallary sizin eneleriňizdir diýär Allahu Teala. Rasulullah'ın ayalları zewjeleri.
Halbuki ol ayallar Kur'an'na ümmet Muhammedi'nin eneleri deyip ayrılmasına rağmen Resulullah'ın göğünde deyiptirler. Resulullah'ın rahatsız ediptirler. Bir gün Peygamber Aleyhisselam şolordan öyküsünü dağa çıkıp gitti diye, 40 günler gelmedi diye. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh hemme ayarlarını hümürde hep kaya, illa da özgüydü Ayşe enemi de kaya, Peygamber'e barıp tevolla varıp alıp diye Peygamber Aleyhisselam'ı. Onun bu ayarlan, onun çalavır eyleveyliye edip elgalları vermeler, yumuşakluk bilen, dil bilen, fücüdöz bilen. Urmakluğun yolu nehil, urmakluğun yolu şeyle. Ayalına diyen, ayalım, men şu zadi seninle halamak, şu zadi etme. Yani bir zat halamakta. Şonu ilki bilen erken borcu, yumuşakluk bilen, föyü bilen, gülüm balım deyip, föyü bilen, bir soğutçuk ediyen mi, bir kovuryansa sözünü diyen mi, yumuşakluk bilen ki, şu zadi etmeydi, bir kovdat değil, şu deyip, yumuşakluk bilen, föyü bilence, gülür yüzü bilen aydiyan, bolanak, ikilenci, men sana yumuşakluk adam yala ettim ha, şu zadi etme deyip, onu hemen ediyendi, biraz katırganlar bırak, üçülöncü bolmadı mı silteni verak men sana yumuşakluk bilen ama ettim. Normal dil bilen ama ettim. Ona hem dövülür deyip diye. Onun için hem de değişirler. Uğruna vera sipala verin. Uğruna vera kovu verin. Bağırdı şeylemiş de bulan. Adam Aleyhisselam'ı Allah-u Teala yaradanlarından hovenemidi yaratmalı anni. Hovenemidi bana hövür etmeli. Buna maydayın bari bolonuna göre. Kanunna varlığına içecek ol yani bir cemaat bir asıl gurulur men etmiyor. Hava nemedi Allah-u Teala yaradıya Adam Aleyhisselam'ı entek yaradanlardan jvoy diri ödünü Adam Aleyhisselam hava nemedi görmeke düşünne ilki görközdü diye. Adam Aleyhisselam düşünne o görse ve Havva Allah-u Teala'nın özü için yaradığını, hizmet için yaradığını Havva enemid görüyen aşık oluyor. Katı gözel, şeyle ovudun, bolor yaller. Hiç bolor yaller. Kalp şeyle coşup, Havva enemede olan sevgiden oyunya, tursa, düşünnek görün Havva enemede ne seykin vasıp, ovudun görünüşte, uğuz vasıp, önünden geliyor diye. Erkek maşgalada erkek adamım züvvettiğinle, gön içindekin daşına çıkarıyordu, ayal görse bolanak da. Yani Havva enemede geliyor, görüyordu ey Havva diye. Seni bana nesip eden, seni bana soğud eden Allah-u Teala hamdü senalar olsun. Allah'a şükür ediyor peygamber tabi. Şükürler olsun Allah'ıma diye. Ey Havva diye men seni şeyli kovurdum. Şeyli ovudun eken seni bana ovudun edip kovurdun Allah'a hamdü senalar olsun. Öz yüreğine föyüzün coşup durunna kazalaydım. Havva enemiz Adam'a tani, Adam Aleyhisselam'dan 2 esse, 10 esse, 100 esse beter kovuruptur. Ama zangar aydan attı bu Havva'nı. Ay diye, men seni kan kovurmadım diyem var ya diye. Özünden meter kovur ya yoksan. Onun için ayal maskalaların hile etmesi, ayal maskalaları kovursa da biz yalak açık değil kovurunu bildirmemesi. O tasanıp toğlasa da sana burada ettirecek olup diye onu. Onun için Allah Teala'nın beren nimetıdır. Son tasanıp toğlanması da senin için nimettir. Gov olması da senin için nimettir. Tasan da toğlansa haykuştuğu son dilini tap içine salıp nervine salıp vermedi uğruna veren yılgırdacık, sipalada çıkıyor. Başka yol uğru yok. Şeytmeden ağzı bir olup bolana, ağzı bir olmasan bağıtlı olup bolana diyeceğim ha. Gayrat edelim inşallah. Hop, ine. Birlenci erken ayalının borcu nemedi? Erkek ayalının daşının qoruğu, qalası, ağrına namasına cevapkar olmalı, qorumalı ayağını ve çağalarını. İkilenci de halal haram öğretmeli ayağını ve çağalarını. Üçüncü halal yedirmeli, halal işlep, halal lokma yedirip çağalarını halal eklensiyle eklemeli. Dördüncü neme? Ayağına zulmetmeliler. Gereğinden artık elini kaldırıp yormalı değil. O arkadaşlık olmalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya ittaqullaha fin nisa'i fe innahunne indekum awanun. Ey adamlar, erkeklere yüzleniyor, bize yüzleniyor. Allah'ın yoluna ayarların hakkında kat korkulu olun. Allah'ın yoluna gidiyorsun, doğru yoluna gidiyorsunuz mu? Ayarların hakkı için ya, ayarların hakkını önünde durup ödememeklikte kat korkulu olun, seresap olun.
bir wagt olara ne haklyk yüzünden zulüm edäýmen. Çünkü olar sizin elinizde amanatdır. Zulüm edip amanada hıyanat edäýmen diýip Peygamber aleyhisselam. Gayrat edeýin inşallah. İçiňizde diýäňde ay bala bolmady, bu elgallarymyzdan bolanaňa diýäňden bardyr ýöne zulm etmeliler diýip cemaat. Uğrun ýoluny biljek bolmaly. Bir de köp dua edin, köp dilek edin. Ayaryňa bir dilek edip bolma ýok, dilek etmeli. Bolmaýda dilek etmeli. Allah'ım meniň ýalňyş ýerimi örtegöri, ayalymyň da ýalňyş ýerlerini örtüp bize huzur bereger diýip. Ärim ayaly bilen agdy berligini Hudaýdan dilep durmaly we uğruna boljak bolmaly. Ayalla äri bilen agdy berligini Hudaýdan dilemeli we şoň diňe dilledel hereketde de äri bilen agdy ber boljak bolmaly. Inni bir adam dünýeden gaýdy zaman. Adam indi ýuýalar, kefenleýäler, cenazasyny okaýalar, gabra gömüp gaýdanlaryndan soň Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerif aýdýar. Eger ölün adam gowy bolsa, gabr 70 kez giňelip, jennetden bir ýol açylyp, jennetden bir nur gelip, ýanky adam tä kıyamet eçenli rahat ýatar diýipdir. Eger bir adam gowy adam İmanlı var, ameli salihli adam olsa, cennet 70 kez açılır, giyin olur, cennetten bağ bakısa da kıyamete seni yaşar sonuçunu ediptir. Ama ölen adam, erved adam olsa, o ameli salih yok olsa, zalim adam olsa, zulmedip bören adam olsa, kabir onu kısıp, kapırgalarını bir-birinin içinden geçirir deyiptir. Nauzubillah. Şehitmekliği alimlerden bir el barmakla bir-birinin ağrını salmakla halıma yanam, ondan gelip çıkıyor. İnni, her kim bir adam yok olya dedik, olam cenazalar okayalar, yuyalar, kefenleýär, cenaza okap jaýladylar mı? Kabir ertenlerden mümkünlükür sorağa jogap beri, sorağa diýär, soraglary jogap bolanynyň kabirmyny kysmany durýar. Bu adam be diýär, men niýe mümkünlükiriň soraglaryna jogap berdim. Onu da men kabir kysýaly, näme sebäpden kabir kysýaka diýip pikirine gelen wagtynda kabiryň içindäki bolýan gurrun. Muňa bir owaz gelýär. Sen ayalyňa zulm etdiň. Şonuň üçin kabirde seni kysýalar diýip aýtdylar diýär. Mümkin nekin soruna jogap berenen bolsaň, ayalyňa zulm eden bolsaň, çağalaryňa zulm eden bolsaň, kabir seni kysjak eken seratap bolun. Kabira kysanyň soňam Allah taklan bar ýene Peýgamber sallallahu elinden nauzubillah Allah görkezmeden otly gurdan gamçymeli. Hudaý taklan Allah görkezmeden agdy birlikden aýyrmasyn. Ayaly erkege söýdürmek, erkege ayaly söýdürmekle Allah Taala özi nesip etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerif aýdýar: "Ekmelul mu'minine imanan ahsanuhum hulukan ve khiyarukum khiyarukum li nisaihi." Gowuklyk häsiýetli adam imanlı musulmandır. İmanlı adam ökmen gowuklyk häsiýetlidir diýip Peygamberimiz. Sizin en gowyňyz ayalyna hormat edip agdywyligi saklayan adam sizin en gowyňyz şolardyr diýipdir. İmanlı adama gowuklyk häsiýetlidir diýipdir. Ha, bir adam gowuklyk häsiýetli bolsa, ana şol adam imanly diýip tanamaly bolsa, gowuklyk häsiýetiniň başynda duranda ayalyna merhemetli bolup, ayaly bilen ýumşak bolup, ayaly bilen agdywyligi saklajak bolýan adamdyr diýipdir. Şoň üçin gaýrat etmeli diýjemän. Inni Peýgamber aleyhisselamdan inni erkekleriň ayallarynyň öňüne bozuny aýdandan soň Peýgamberimizden ya Rasulullah erkeň ayallaryna haky näme? Bu ayallaryň meň öňümdäki biziň öňümdäki bozuny aýtdyň, bularň biziň öňümizde borçy bardyr diýip ayallaryň erkegiň öňündäki etmeli borçlaryny Peýgamberimizden soraýarlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam da ona jogap berýär. İnşallah onun jogapy uzunrak inniki jumada Allah Teala başymyzy dikesse, Allah Teala nesip etse inniki jumada dikkatyňy ýetirer. Ve ahiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alamin ve sallallahu Teala ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel mursalin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber.